إني فات شو بالكاري كلمة إني بر ثونقي شو بيزنس تاعك هذا الكلام بالكساس برات يظن والكلي أو يا حقيقة بلا باغلمي إيش ما شو بيزنس تاعك ثونق هذا الكلام مشهور إسرائيل يلا جليل نور بيردي في آيباد نخوي بارانشين تويدن ثورة تشبيه نهاية بتر Arsi'nin aydımlarına täsin bir güýjüň bardygy ýüze çykarly. Muňa suwtnama ökmeni onuň soňky soňup turan toýlarynyň birine, ikinji aydymyndan soň toýda oturan doga bitdi maýyp adamyň özüniň ýerinden turup çykyp giden aydym ýa. Mekan Ataýew garrana. Ol lukmanlar baryp ardyn aýdanlar lukmanlar siz panýataňy bilen deňeňiz diýipdir. Täşü tüligen oğulbek aydymyň her toýda 2 ýerek aýdanna elinek aýwaç sagady 3 minutda 1 kilometr geçeniň orkady. Söhbet Jumaýewiň iň ul arzuwy elit niwaş bolmak. Şoň üçin ol ýakynna elit gawaşdy. Esibes. Hacı bilen Kemran gadyryny bilmek üçin indi gapdalynan arsyny tutýarlar. Toya tutmana var yana adamların gururundan alındı. Yakşini görmek cennet, muradı görmek minnet diyeler. Adat oradır saprana mamını dördün suğsep aydımından sonra önkü işine təzim maşadı. Bu hakta adat oradı ile bili işleyen təzay kalvatan işgaller Instagram'da surat paylaştır diye. Mergen Anna Muhammed'in fekin mesajını katlaşaların kemmetin inni Mergen bilen katlaşmaya algaydılar diye. Onna barda atba. Ahmet Damdam aydımsal kariyeram yapayım mı deyip Instagram'da post koydu. Bu post 1 minutda 17.000 like aldı diye. Halipa meşhur satirikler tikki potduyuşun oyları hiç cemiyattan çıkmaya. Sebebi 2002 yıldan şu neçeli baran toyunda oynap yatlatıp duruyorlar. Hacı Yazmamed hakiki bağışı. Olsun gota sıfatın vazınlarlığını nakazat etti. Yani onun terdini Celil Nurberdiyev sungatın vazınlarlığını nakazat etti. Meşhur sungat yılıdır Rüstem Halif'in ovada kısaun ağır toyundan sonra başa başta gösterine başlık yalı çıktı. Turkman orastan ya. Hemra Recepov 19 aprellik 1 saatlik kutluk toyuna adawlyk skit ketdi. Onu toýda skit gaderek Arsin gruppa bilen dol toy goýup berýär diýdi. Arsa kenne ýa. Mäet Nazarowyň aydymlar öz ýüzünden 10 isse gowtanalýar diýär. Mäet Nazarow soňky çykaran albomunda öz ady familiýasyny derek Tekilan aýdan oglany berdirdi. Merda. Halipa akış taparım hiç kim güwnü deýmän toýsa on ýeriniň bardygy aýdylýar. Bar eken ya. Bar eken. 120 kilogramy baran Atajan Eýubow soňky toýlara pul üçin näle horlanmak üçin gidiýärler berýär. Gurbaş Ataýew soňky 6 aýda gulagyma bal çalýan geyiniş kalita rekord dudun ýar hitler döretdi. Muşlaklar şunça gitden soň bir gowy aýdymam döretmek haýyş etdiler. Öýmöýe gepleşiginiň alparsy we Espeter soňky wagt ne toýda ne işde görnýär. Nirde kaya öýmöýe biziň tapan okadýar. Häzir edemokda. Taksist Mäet Nazarow tekira diýen aýdym diňläp görmek maslahat berdi. Taksist Mäet Nazarow tekila diýen aýdym diňläp görmek maslahat berdi. Ya, nemedin aýdymyny çykart da klibini etmekde. Atagel Garyagdyň öz bar toýlarynyň birini DJ Arsi Elem Oşor diýen aýdym ýerine ýetirdi. Halipa setin çykana aýdym dol diňledi. Arsi özüne berilen bahan bilmek üçin Halipanyň ýanyna gelip Halipa Elem Oşor aýdym näle ýerine ýetirdim diýse Atagel Garyagdy tügeleme. Renklere yanlış mançıklanadın diye. Başkalardan ise diýmendir. Nungden birine gatnaşan Celil'in şäherdiň diňleyen adamlar inni Celil'i hakykatdan bagşy ödülen teretip başladylar diye.
Normal eken ha? Oğlanlar değişmediğine düşünýändirler. Kameraya bir bak.